Aslında tarihte 14 fevral diňe bir mukaddes Valentinanyň gündi diýilip däl, eýsem ýene-de bir taryhy wakanyň senesi hükmüne bellenilýär. Hut şol gün, ýani 1876-njy ýylyň 14 fevralyna häzirki ulanýan telefonlarymyň ilkinji nusgasy bolan simli telefon aragatnaşygyny ýoly goýmak barada Alexander Graham Bell Amerikan Patent Bürosuna arda berdi. Ol bu oýlap tapşynyny uzak aralyga elektrik signallar arkaly ses ugradyp kabul etmegi maksat edinipdir. Alimler telefonu adamda jemgyýetiniň taryhyna tekerden soň insanyň durmuşyny düýüp götür özgertmäge mümkinçilik beren iň esasy oýlap tapşylaryň biri hasaplaýar. Sebebi telefon gündelik durmuşymyzyň aýrylmaz bölegine urildi. Telefonyň taryhyna köpleriň adaty Alexander Graham Bell'in oýlap tapşy bilen bagly garaýşy bar. Emma bu aslynda beýle däl ýa. Käbir taryhy maglumatlar ýani alimlaryň pikirine laýyklykda öz göz başyny 1850-nji ýyllardan alyp gaýdýan telefonyň ilkinji nusgasyny New Yorkyň ýaşaýjysy Antonio Meucci'niň ady bilen baglanşdyrýarlar. Bir maglumata görä ol adamlaryň saglygyna oňyn täsirli generatory oýlap tapyp öz başyna tejribehanalarda açypdyr diýip bellenilýär. Luqman gülleriň birine müşteriniň dodugyna sime birikdirip beýleki otogda duran generator işledip durýar. Az kim togyň täsirini duýan müşteri gyýgran mahaly. Onuň sesi Meuccia edil ýanyna geplen ýaly eşdilipdir diýerler. Ine uzak aralykdan aragatnaşyk edip boljokdygy barada ilkinji ideýa hem şundan göz başalýar diýsek hakykatdan hem ýalňyşmy? Ol bu uğurda iş etmek yüreğine dövüp, işini patentlaştırmak isläpdir. Käbir garaýşlara görä, onuň muňa puly ýetmändir we gynasaq da ýene bir garaýşa laýyklykda onuň eberen poçta ýollamasy ýitip gidipdir diýen maglumatlar bar. Umuman 70-nji ýyllaryň başlaryna özgörüşli maksady bolan Meuccia bu işi durmuşa geçirmek başartmandyr. Üçüncü bir garaýşa görä bolsa elbetde Meucci'niň eberen patent poçtasy Western Union kompaniýasy tarapyndan ogurlanypdyr. Şol wagt hem bu kampaniýada Alexander Graham Bell'em işleýän ekenligiň maglumatlar bar. Bular umman käbir pikirleriň göremegine getirýär. Bolýa, dowam edýär. Telefony hemde onuň esasynyňky aragatnaşygy patentlaşdyrmak ilkinji bolup Alexander Graham Bell'a hemde Elisha Gray'e deýişirler. Gen galdyrýan yer bolsa bu oýlap tapşylaryň ikisiniň telefon enjamyny döredip patentlaşdyrmaginiň arasy bary ýogy 2 sagat tapawut edýär mehribarlar. Elisha Gray Bell'dan 2 sagat geýje galypdyr. Bu şekilleşiklik hem de hersining pikirçi özüniň birinjidigini tasdiklayan garaýşy gadyetiň üstü bilen çözmek köp ýyllap, ýani 1893-nji ýyla şeýle dowam edipdir. Şo ýylda bolsa Amerikan gadyeti netijeni Bell'in hasabyna utdy diýip jemläpdirler. Ilkinji telefon enjamyny jaň edilmändir mehribarlar. Onu Graham Bell'in kömekçisi Thomas John Watson ýola goýupdyr. Onuň mikrofonyny bolsa Thomas Edison kämilleşdirip, telefonyň häzire çenli ulanlyp gelýän "Allo" diýen sözüni girdipdir. Bu hem ingilisçeden salam vermegi anladyan hello sözünden gelip çıkanlar. Yoksa da can edilen mahal dünyanın ehli yurdunun yaşayıcıları bu sözü ullanmayalar mehrualar. En aydalı misal üçün İtalyanlara can gelse ya da can kabul eden yağdaylarına pronto yani tayyar kabul ediyen diyen maniyeli sözleri size cevap veriyorlar. Japonyalılar olsa can aragatnaşığına mosi mosi diyorlar. Bu demeyem gepleyen demek maniyini veriyor mehrualar. Yine de bir maglumatlara göre Allah sözü. Alexander Graham Bell'in söyleyen gıydı Alessandro Lalita Osvaldo'nun adı bilen bağlanışıqılır. Bell işlep tayarlan ilkinci telefonunu hut Alessandra'nın öýüne goýupdyr. Onun bilen her gedek telefon arkaly habarlaşan mahaly onun adyny tutupdyr. Wagtyň geçmegi bilen Graham Bell onun adyny gysgaldyp Alelolos ýagny diýip tutup başlapdyr. Alelolos man gysgaldyran şo manyny berýär. Soň bolsa Bell oňa jaň edenne her gedek gysgaldyp Allo diýip ýüzlenip başlapdyr. Bir günem Alessandro onuň bilen aýrylyşypdyr. Beýnasapdy. Bell bolsa bu ende görä hem söýgüli gyzyndan hem işit jaňa garaşyp gedýän üçin her gelen jaňy Allo diýip kabul edýär. Bu taryhine şöyle boldy. Şeydivem telefon döreden adamın idigderli qaytalan bu sözü köpçülüklerin kabul edilipdir ve ona hormat hökmünne her bir telefon islerini adam jogap berenne Allah diýen gurrunlar yer ýüzüne ýaýrap başlapdyr. Telefonun tarihi ösüşüne Ruslarym öz goşundyny goşmaga synanşypdyrlar. 1895-nji ýylda Mikhail Freudenberg yer ýüzüne awtomatik telefon stansiýalaryny ATS döretmek bilen bagly teklifini öňe süripdir. Bu ulgamyň döredilmegi bilen şol wagt aragatnaşyklary biriktirýän zenallaryň, operatorlaryň zerurlygy gönnen aradan ayrılacak eken. Şeýle de bolsa 20-nji asyryň ortalaryna jemgyýetçilik talaplary bu operatorlaryň işiniň mejburi ýagdaýda bes edilmegine getiripdir. Telefonizasiýa dünýäde ören tiz ötüp başlapdyr. Barjamly adamlaryň her biriniň öýünde öz başlap telefonu bar bolan ilkinji şäher
Bayılın elbette yaşan we işlen şäheri bolan Boston eken, Chicago. 1879-njy ýylda telefon Atlantikadan bärik, ýani Ýewropa gelip başlaýar. Hat anygy şol ýylda Parijde telefonlar arkaly ara gatnaşyk etmek ýüze çykypdyr. Moskwada, Peterburgda, Odessada, Berlinde, Warşawada, Rigada bolsa, guruply adamlar 1881-nji ýyldan uzak aralykdan söhbet edip başlapdyrlar. 20-nji asyryň başlaryna eýem ýurdary we şäherara jaňlary hem bir-biri bilen gelim-gidim işlerini ýola goýupdyrlar. Eýem 1910-njy ýylda dünýä ýüzünde 10 000 sany telefon stansiýasy bolup, olar 10 millionddan gowrak adamyň telefon arkaly habarlaşmagyna dol ýagdaýda mümkinçilik beripdir. Şol wagtlar telefon umumy agragyny 8 kilogram töwereги bolan bir näçe böleklerden ibaret bolan enjam bolupdyr. Baylyň telefonlary çakly demir guta çalymdaş bolup, onuň 2 sany turbasy bar eken. Gepleşikler diňe telefonistgalaryň soňlugy bilen bu işe erkek kişileriň hemde çekilmegi bilen operator birikdirjileriň üstü bilen alınıp barylýan eken. Olaryň wezipesi 1940-njy ýyllarda aradan aýrylyp öz ornuny awtomatik telefon stansiýalaryna beripdirler. Bu ulgamlaryň ýagny jaňlary islendik aralygy garamazdan awtomatik turla birikmäge mümkinçilik beren gatnaşygyň ýoly goýulmagy bilen telefonlaryň daşykeşleri hem özgerip geçi we ykjamış. Şeýle de özüne zerur bolan sanlary, belgileri aýlamagy mümkinçiligi jemläp başlapdyr. Iň esasy ýeri hem bu dürli edara kärhanalardyr guramalaryň döwletiň sirlerini goramakda ören ygtybarly usul bolup hyzmat eden eken. Telefonyň ösüş ýoly şeýle görnüşde dowam eden bolsa, ol täze ýan telefonlaryň ýüze çykmagyna esas bolup hyzmat edenler. Taryhy maglumatlara alakylykda 1973-nji ýylda Amerikanyň Birleşmiş Ştatlarynyň New York şäherine ilkinji atjam, ýanyň bilen göterip bolan telefon döredili diýen çaklamalar bar, ýani bellikler bar. Ýene de bir maglumata görä 1961-nji ýylda SSSR-de radio injener Leonid Kupryanov tarapyndan döredili diýen maglumatlar bar. Şonluk bilen hem telefonyň taryh ýoly häzir çenli inanylmajak derejede kämilleşdirilip, has giň mümkinçilikleri eýe boldy. Ol bugünkü günne biziň emeli hemramyzy öwrüli diýsegem elbetde ýalňyşmasak gerekdi. Her birimiziň ýanymyzda eň gyzykly we eň ýatdan çykmajak portatlarda elbetde telefonumuz bar. Mehriban ýerleşler, eziz watandaşlar, bilesin gelýän gepleşigimiziň bu sanyny hem siziň bir eň ýakyn zadyňyz bolan, ýani telefonyň asyl nusgasynyň dereji bardak maglumatlary elbetde şulardan ibaret gepleşigimizden turan bolsa onu elbetde like goýun we dostuňyz bilen paýlaşyň, goý olaryň bu zatlardan habarly bolsunlar. A biz bolsa siziň bilen hoşlaşamdyk. Sebäbi şeňe diýýäli Türkmen portal Elmydamy online.